Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol. Hemejäňize salam, men Alpyn. Habersız kalma gepleşigimizin 264. bölümüne hoş geldiňiz. Dostlar, kanýukullar, diň çalyşlar näle geçe we nirde geçe? Mene inni kepde size bir sürpriz etjek. Habersız kalma we like basanmasaňyz täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýar. DJ Bega bilen DJ Bega Easy we duet aýdymlar hödürleýär fit Aylara Madam. Seni avudanca görmedim, ben seni hiç kimene yattım. Akıtmeli gittin yerine, ya bana en yakın adam. Gönül seni geçecek gel, yeni anlasın. Maral Durdiýewadan täze aýdym, täze klip. Başymyň täji türkmenim. Vurmasın toprağımı, yat yerlere çalsan vurmasın. Vatan için başım uyar. Şamrat Orazow täze klip hödürläpdir, beýtmesene. Beýtmesene, meni yakmasana, gözlerim aslında beni oda atmasana. Ya yaradan bu ne kovadan. Yine bir klip Didar Nurberdiýewden %100. %100 yalan, dengesiz falan. Beni sana anlatanlar ne dedi sana? Düpedüz yalan, dengesiz falan. Täze 100 we Libadowdan täze klip Balenciaga Inferien täze 100 son kuwat aktiv. Şu wagtda dowam. Balenciaga, pinocolado, kaynaya beri, bugün men taygo. Make it nasty, baby, make it nasty. Balenciaga, pinocolado, kaynaya beri, bugün men taygo. Murat Öwez we Mekan Sarif akustik görnüşi aýdym hödürläpdirler Feň bilen. Mehirli gözlerin bilen, nurana gül yüzün bilen. Hoş geldin ömrüme bugün söýgülim. Näme üçin öň Ahmet Şadyň täzeligini aýdaňyz, inni agzaýaňyz diýen sorawa. Yekece türkmen dilinde aýdym aýtsa, ondan soňky başga dilläki aýdymlary paýlaşar diýişdik. Şoň üçin inni täzeliklerini agzar. Ahmet Şad, Mama ya bizumla klibiň hilini gowlaşdyrsa, hasam gowuljak. Aslında biz toy klip paýlaşamyzok, ýöne bu täzeligi paýlaşmasak bolmaz. Estidaq toyly bilen Hemra Recepowdan täze aýdym, cennedim. Cennedim sende dursun maňa howadanam, erkek özümde dilem okabanma. Sen bakışların allı bu cani, doyup bilemek gözümden mavi, döredi inni ömrümde mani. Men Google näme soraw taýnadyka we geçen hepde kim ýeňiji boldy, gelin göreliň. Assalamu alaikum medjatamy, hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen sorawyň jogabyny hiç kim bilmedi. Diýmek, soraw men täzen gaýtylaýan dostlar, ýagny Şadowaz'ın aman aman diýen aýdymyna düşüren klibiniň düşürülen ýeri nirede ýerleşýär. Inni bu sorawy bilmeklik üçin size bir kömek edesim gelýär. Ýagny şol ýer Ahal velaýatynyň çäginde ýerleşýär. Onda näme? Sorawyň jogabyny gözlemäne dowam edýäs. Kim birinji bolup kommentariýada anyk dogry jogap ýazma başarsa, şoňa 100 manat. Hemmäňize üstünlük. Sag bolun. MPO şarjyna başlaýar. Eldar Ahmedow bilen Jahan Tagaýew saňa garaşdym. Men saňa garaşdym, sen maňa garaşdyn. Men sana garaşdym, sana garaşdym. Indi kempe uçaydım, Hacı Yalma Medov'dan Gowherim. Al yar gülüm şa
şarjığına yeni bir aydım Maral Durduyevadan yok. Yok diyem men sözle duyan yok diyem men baktlı yok diyem men sözle duyan bir de aldalar. İnni gelýäs iň gowy şarjığymyza köneleri ýatlaly. Söhbet Jumaýew bilen ýar bolay. Nazarım düştü bir dize, adını koştum ovada. Arzımı açsam şol yara, bana yar bolay. Yine bir köneleri ýatlaly Mehri Piroli we Ayterek Günterek. Şirin şeker sözlerine bağlandım ben yürekten. Gözüm düştü gözlerine, erik malın elimden. Şirin şeker sözlerine bağlandım ben yürekten. Yar sen gerek, bana sen gerek, yüreğime ağlan. Yarım gerek, ay terek günterek, bana sen gerek, yüreğime ağlan. Yarım gerek, bir de aldalar. Inni gelýäs tesirleri okumaly şarjymyza ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Umi Permanow. İşleriňizde üstünlük meýje tama. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Nowruz ýaýlasy. Meýje tama kanaly işiňizde diňe öňe gitmeňizi dileýän hemişe size üstünlük. Köp minnettar. Indiki tesirimiz Beyli Ataýew. Altyngy Türkmen köýüne gowy eşipdir. Köp sağ olun, köp adam ýazypdyr, okudum. Yani ben özüme geliştirem. Yeni bir tesirimiz Mergen Saparow. Men tesir köp ýazýan, ýöne hiç okandy. Şu ýerdem şansym barlak görmek üçin ýazýan. Meýje tamaşgarlarynyň hemmejesine Rossiýanyň Volgograd şäherinden salam. Bizden hem size ullukan salam. Ýazan tesiriňiz üçin hem aýratyn sağ olun. Yeni bir tesirimiz Guwanç. Salam size altın ve meýje tamaşgarlaryna gepleşik diýsen gyzyklap barýaňyz, janyňyz sağ bolsun. Hemejaňyza köp sağ olun. Biziň söýgüli bagşymyz Pelwan Hamrasyň ilk aýdan aýdymlaryny ýatlap geçseňiz sizden minnetdar bolurys. İşleriňizde diňe üstünlük. Köp sağ olun. Pelwan Hamrasyň öňki aýdan aýdymlaryny biz ýatlap geçeceğiz. Siz üçin ýene bir ýerdek ýatlaýarys. Inni gelýän soňky tesirimize. Salam meýje tama joğsy gepleşige çağıraňyzda ýalan diýen aýdymyny aýtmagyny haýyş etýäris. İşiňizde üstünlük, janyňyz sag bolsun. Biz eýem Jumamurat Kasymowy gepleşigimize çağırdyk, geçip görüp bilersiňiz. Bu aýdymyňam indiki gelek çağıramyzda aýtmagyny haýyş ederiz. Dostlar şeýlelik bilen bölümimizi jemleýär. Täzelikleriň içinde haýsyny has, halan olsaňyz hökman tesirlerde belän. Onda näme indiki bölümde görüşýänçe özüňizi gowja serediň. Hoş, sag bolun. Dün kirpik koydurdum, allergiye verdim, näme? Bir zat dawalya gözüme. Gözüme gözleýdimi? Men gogo diýeta. Men altyn işim ýaly. Ola men moljak gollata. Ruslan can etdi, men son kodum. Koynak. Koynak. Görüp bilersiňiz diýdim. Böyle, sen anlaşmadyma?